Salam dostlar, men kanalymda hoş gördüm hemmäňizi. Ýagny bugünki wideomda men Türkmenistanda gowy işleýän VPN görkezip geçmekçi. Bu VPN ne Fire VPN diýip atlandyrylýar. Fire VPN Türkmenistanda işleýär, ýöne wagtly wagtynda işlemeýän wagtlaram bolýar. Ýöne bu Türkmenistanda işleýär häzirki wagtda. Bu pen ne girip görelim häzir. Bu pen Fransiýa 59 serwerinde işleýär. Reklamasy bar ýöne işleýşi gowy. Zorlugyna işleýär. Youtube'a girip synap göreli. Youtube'daky wideolaryň ählisi. Ben zorlugyna işleýär. Bu pen ady Fia bu pendir. Gaýtadan ýatladyp ötýän. Kanalyma abone bolmagy we podpisat düwmesini basmagy unutmaň. Sag boluň.